Astraliýanyň Sunshine Coast şäherine geçirilen 66-njy halkara matematika olimpiadasyna ýurdumyzyň mekdep okuwçylary üstünlikli çykyş etdiler. Halkara BSŞ-ne jemi 110 döwletden şol sany ýurdumyzyň 6 sany zekiyini okuwçy gatnaşdy. Halkara matematika olimpiadasynyň jemi boýunça Aşgabat şäheriniň ingliz dili çoňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütelişlerden 135-nji orta mekdebiniň okuwçysy Hamza Allaberdiýew we Aşgabat şäheriniň ingliz dili, himiýa we biologiýa okuw derslerini çoňlaşdyryp öwredýän 86-njy ýürütelişlerden orta mekdebiniň okuwçysy Melikşah Meýlit-Muradow Kümüş, Aşgabat şäheriniň ingliz dili çoňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütelişlerden 135-nji orta mekdebiniň okuwçysy Maksat Babagilliýew bronz medallary paýtagtymyzyň ingliz dili, himiýa we biologiýa okuw derslerini çoňlaşdyryp öwredýän 86-njy ýürütelişlerden orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Gümüş Nowatowa hemde paýtagtymyzyň dil dersleri çoňlaşdyryp öwredilýän ýürütelişlerden 97-nji orta mekdebiniň okuwçysy Murat Ruslanow Aşgabat şäheriniň daşary dillerini çoňlaşdyryp öwredýän ýürütelişlerden 130-njy orta mekdebiniň 11-nji synp okuwçysy Jelil Atavalliýew höwürsünleri baýraklara münasip bolmak başardylar. Ýurdumyzyň mektep okuwçylarynyň bu awraýly halkara BSŞ-ne baýrakly onlara münasip bolmaklary hormat prezidentimiň başdanlygyna hemde gahrman arkadamynyň saýasynda bilim ulgamynyň hassa ýokary netijelere wetenýanyň nowatda hysupnamasydyr.